Ijaza berer. Ijaza 5 sagadan izafa kepledi. Wagtyň sakga dost. Näçe sagat bolan bolsa ýaz. Maňa-da şol munda wagt. Ýok. Wagt aýtýan bolsa arada dökmäň-de. Amanullah, ýok. Dök. Arada dökýäň-de. Sen ýene bir zat diýme. Wagtymyzy alma. Eýni şu Allah izin berer diýlen aýat getir we Allah Taala şefaatem Resulullah berer diýen. Illa men ezine we raziýa mazy diý. Bu dünýäde izin beripdi we bu dünýäde razy bolmaly. Ahyretde ahyretde şu edilýän şefaatly ahyretde peýda bermeli. Hemme zat bir şefaat. Jana baba sen ýaň bäş sag gürrüň berdiň. Aýdan kepleň men üjürip durun. Sen şuna ejaza ber men ýeke-ýeke jogap berjek. Ýok, ýöne zor kebiňden bökjek bolsaň-a, ony turup gidibermeli. Hany berdim şo jogap. Sen keplemänjek bolsaň, keplemänjek oturjak bolsaň-a, onda oturşaýly. Ýok, keplemän oturmajak bolsaň, onda mundan peýda ýok. Men-ä hyňk etdim, sen ol ýere galýarsyň. Dur. Men men gepimi köpeltsem. Ýok, gepläber. Ijaza ber, men gepimi köpeltmem. Sen Sen ýonuň bäş Men bular kepetmedim diýjek bolýan. Sen bize kepetmene wagtyň ýok. Sen öz wagtyň kyn özüň kama keplejek. Biziň wagtymyzda sen keplejek. Onda biz ony çykyp gidibereli onda. Näme edäm? Men bir zat diýjek, ýaşa. Mesela Ýaşa, sen näme, time tutulsa-da. Time tutdy. Ýa, Men sana şeýlemi? Bu penşe gürrüň edýän sen aýatlaryny oky, şeýle. Sen hem aýatlaryny okyýaňmy? Bu ýerde bir netijä ýetmek. Ýok, netijä ýeter. Ejaza ber. Ýok, netijä ýeter. Ýok. Eger çagyň özi men saňa aýdýanyň arasy üçin bagyşla. Zor üstüne böküp dursa, asla netijä ýetmeýär. Ýok, ýeter. Saňa bolmaýar. Men göz Kepejek bolýar. Beýle. Goý kemini aýtsyn. Ýar, men kitaby Men kemini aýdaýyn. Aýatlary. Millet berdaş eder. Sen Garar, men şuny bilýän, 199 Ne şu Hudaýyň bendesi akydasyna ne urýar, ne bize urýar. Men muňa, Oňa ber. Hop, şu oturyşmakdan maksat näme? Hawala, berekella. Maksat näme? Hop, maksat näme? Maksat Men göze üreğimde ben. Şeýle, biz awal ekler munazara etdik. Sadyk alan boldy, gelip açylyşmak, ne ki biriniň nezerini kabul etmek. Biz açylyşmak, Kur'an düşünmek näme şaýr ben zor, ne biriniň nezerini kabul etmek ki, gelip Kur'an düşünmeli. Indi sen ýaň läbele gitmeli, sen läbele gitmeli, kim aýtýar sen läbele ýa ýes läbele. Ben diýen, siz biz ýok diýip dälmi? Bak Allah'ın ortada. Biz ýok diýip la bilen gelmeli. Ola bar. Akly ýetişjekmiýär, Ücre boljak bolsa wagt tutmaýly diýjek bolsaň tutmaýly. Ýok, biziň wagtymyz dämi şu wagt? Biziň wagtymyzy palwan bolar. Iskenderjan, kanun şikeni kim etýär dost? Hop. Şuny bir aýdyp berseň maňa. Sen özüň muňa bökdüň. Ýok, ejaza ber wede. Ol bökmedi. Bökýär. Şundan bärde. 5 sagat kepleşmeli. 5 sagat sen Kim kanun şikeni etýär? Ýok, ejaza ber wede. Gazabat et. Hudaýdan gorkmaly. Kim kanun şikeni etdi? Men kanun şikeni etýänmi? Ejaza ber wede. Keplemesin. Oturyň gulaga. Her şey men Samet ikiňiz gelip diňlesem diýende hiç zat bilmesem de bogaly. Ýa kepler. Näme diýen ha? Hop ýoluna hem aýat getirdi şeýlemi? Bu hem aýat getirdi. Aýat aýat. Hop ejaza ber. Men soran jogap bersin. Şu an näçe zat aýtdy diýen wede men diýdi. Wede bir kep aýtdy men ýalňyşlygyny çykardym. Ýowun getirmeli diýdi. Näme diýdi? La getirmeli diýdi. Men aýtdy biziň adamyzda la gürrüň ýokdy diýdim. Ha lele kim ýüzi gözi? Ejaza ber wede. Ýok bäri ýok derhal surat. Ýok, dur indi. Dur. Ýok, bak, Amanullah. Bak, gepiň hawa. Seň bilen ajagym, men bilen işiň ýok. Muny biz bir diňlemägen adam. Biz bolsa çyk diýseň hemmämiz çykjak şu iki ýyl gara. Tamam. Ejaza ber wede. Ýok, howlukma. Aýt göräýli. Wede. Biz sen muny bilen işiň bolmaz. Bu bu urman ara goşma. Muny biz çyk diýseň biz çykjak. Biz diňlemägen adam. Bir adamda kepden Ejaza ber wede. Şu ikiňiz Kuran bilen wede. Sen Kuran bilen aýatlaryň oky. Düşünýäňmi? Bir-de okysyn. Bir Kuranda bir aýatda bir delil getiriň. Meselem şu wagt menem min dunillah özüm getirýän. Men soňra sen min dunillah diýen meni Allahdan hiç şefaat edip bilmedi. Kim diýen bir sen şoňa bir aýat getirip beren bir bar diýip. Siz ikiňiz bäs ediň. Ola bilen işiň bolmaz na sen. Hop ejaza ber sen ýalňyşyň aýdaýyn. Ejaza ber men şu pälwanyň adyny bilemok. Şu pälwan meniň işim-de ýok. Men gürrüň Hajahun bilen. Ejaza ber sen ýalňyşyp dursuň. Men gürrüň Hajahun bilen. Hajahun oňa barmagyny çommaltdy. Keşol la getirmeli diýdi diýdi. Diýdiňmi diýe, şeý diýdim da. Näme ýazyp goýdum da, garar ne bu ma la getirmeli. Men aýtýan Hajy ahun, men sen bilen işim ýokdy. Sen hiç zaýa işim ýok. Men sen bilen işim Hajy ahun. Sen aýtýarsyň, barmagyň oňa çommaltýarsyň, ony şaýat tutunýarsyň. Şoň şuň hakynda aýdan gepi maňa şu däl. Maňa la getirmeli diýýän günü biz gara boldy, Kuranyň üstüne oturyşma boldy. Bes men ne sen işim bar, ne sen işim bar, sen işim bar. Gulak as indi. Günüň yzyna gulak as. Şu ahun aga görýäňmi, nefi getirýär-de, sen hem isbat getir şunuň mugabylyny, biz şony Sen isleýäris. otur. Allah diýdi sen otur. Şonuň isbatyny getir. Sen otur indi. Bolýar. Berekella. Hop. Biz göze la getirmeli diýen gürrüňiz bu ýalňyş gürrüň boldy. Ikilenjini. Gazahun. Ýowum getirmeli diýdim. Kepleme haýyş etýän arasynda. Ýowum getirmeli. Sen ýowme idin diýip men ýowum däde nämiş? Şu gün kyýamat güni ýowum getirmek diýip aýtýan kebiň ýalňyş pes men ýowum getiripdirin onda. Ýowme idin aýy sedi penç ila sedi noý sure Tahada ýowum gelipdir. Pes seň aýtýan kebiňki sen ýowum kyýamat güni şefaat diýen günüň ýok diýip aýtýaň maňa ýowum men pes men Kuranda ýowum getirdim sen çyň hakyny ýalňyş ýaňajak ony. Üçünjiden Ondan soňra-da sen birden ýaňy hadysa geçdiň Hajy ahun. Öz usulyňda dur. Hadysa birden geçip gitdiň. Hadysa ne sen geç? Şony men seň gürrüňinden sen şuny eşitdim. Men syrahatdan sen aýtdyň. Buhary kofr aýdypdyr diýip aýtýarsyň. Sen hadysa behiç ona geçmek hakyň ýok. Men-de geçjek gel. Sen ýaňy hadysa geçip gitdiň birden. Dogry dälmi? Ejazet. Özi munazara diýerler şi. Sen keple, men seň aýdan kepleňi nagt edeýin. Men kepläýin, ýa Hajy ahun, nagt et. Şo üç gün şa belli bolupdy. Ondan soňra-da, sen aýtýarsyň, inälik hem şa perişdeleň gürrüňi bar-da. Perişdeleň gürrüňi keşşi şefaaty bil izn biz kabul. Dünýede-de kabul, ahyretde-de kabul. Muňa hiç kim gürrüň ýok. Eý şu we kem min melekin fis semawati la tugni şefaatuhum şeýen illa min ba'di en ye'zen Allah. Sen aýtýaň şu dünýede şo diýýärsiň. Hop. Şefaat diýip-de sen näme etýäň? Gelýärsiň, inälik hem aýy heft Birä Sure Gafyrda gelýär we Sure Şurada-da gelýär. Aýa pençde sen perişdeleň etýän dogasyny şefaat alýarsyň. Aýa perişdeler doga etmeklige, tesbih aýtmaklyga Allatagalanyň iznine gözleşýärlermi? Şu bir sorag şoňa jogap bermeli bolýarsyň we-de Ellezine ýahmilunel arşe we men hawlehu ýusebbihun siga-i muzary gelip dur. Hal aýenda delalat etýär. Ýöne daima şuny edip durlar. Ýusebbihune bihamdi rabbihim we ýu'minune bihi. Ýu'minune bihi de aýa şuňa izin gerekmi? Allaha iman getirmek diýip şu perişde iman getiripdir. We ýestagfirune lillezine amanu. Bu da sygy muzary gelipdir. Şen sygy muzary zaman hal we zaman aýanda ýani şu mudawim perişdeler doga edip durlar, tesbih edip durlar, istigfar etýärler. Aýa Şura sure pençe şeý diýýär, Tekadus semawatu ýetafattarna min fawkihinna. Wal-melaiketu we ýusebbihune bihamdi rabbihim syga fe'li muzary hal aýyny aý edip durlar şular edip durlar we ýestagfirune limen fil ard ýeriň ýüzündäki istigfar etýärler. Biz bir tada doa perişdeleň edip duran dogasyny Hajy ahun seniň şefaat almaklygyň bilen ýalňyş. Şon şefaaty izin gerek Allah tagalaň razyçylygy gerek. Sen men şurada senden biraz sorajagym sen şuňa jogap ber aga. Haýsy bir aýatda şefaat bimanaýy doa gelipdir? Şuňa haýsy eden jogap ber. Wagtyň näçe daga boldy? Aý wagt öýde Aýdyber. Hop, az galanyny sakla. Hajy ahun sen şonuň özi sen keple, wagtlary belli etsin, sen sora, men-de soraýyn. Men soraýyn, sen jogap ber. Men şu wagt senden sorag sorag dileýän. Men senden sorag etýän şu wagt. Şi, sen şu wagt şu doa etmekle, tesbih aýtmaklygyny, istigfar etmekligiň perişdeleň bemany şefaat alyp dursuň. Şefaat diýenleri näme? Şuny maňa düşündirip ber. Walla indi şefaat diýenleri. Şefaat diýenleri aslynda isalul haýr, haýyr ýetişdirmek. Haýyr ýetişdirmek diýen, isalul haýyr diýen, bir haýyr ýetişdirmek. Çe isalul haýyr bir adam ortaýa düşüp aýdyp haýyr ýetişdirsin. Çe isalul haýyr diýenleri istigfar bolsun. Birem istigfara, walla istigfara Diňlensin, istigfara şefaat diýdi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Ol bir kor. Ýok. Men tefsir etmeli. Tefsir etmeli. Garar, hadisi geçmeli ol. Dur indi. Ha, hadisi geçmeli ol. Dur. Geçelim gerek yerine. Dur indi. Dur. Olmaýar-da. Hawa, dur, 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 dur. Öz gaňyňyzy seniň. Eger bir adam däli bolsa, men-de däli bolsa, men edep ehtiram bilen berhol etjek. Gulak as. Garar, Kuranyň geçmeli. Biz şu, eger garar bolsa hadisiň üstüne bäs etmek bolsam, men lam jim sen şa kepletmä oturtýan. Şo nädip? Men diýen Buharyda gelipdir, Muslimde gelipdir. Sen de diýersiň men kabul etmeýän. Bolýar. Assalamu aleýkum hoş biz barýas diýersiň. Biziň garamyz Kurandan. Sen maňa Kurandan delil getir. Şafaat bimana dua nirde gelipdir? Özüňden Hajy ahun Hajy ahun bir kep aýtsaň men kabul et. Men saňa näme diýsem Kurandan getir. Wala ýeşmeuna illa limen irteza perişde ijaza beren ýeri-de şo. Ha, sen özüň ha. Maňa Kurandan Dur Kurandan. A'udhu billahi mineşşeýtan. Şefaat bimana dua. Sure-i Enbiya. A'uzu billahi mineşşeýtan. Owa dur taparyk. Aýatyny bakaýyn. Sure Enbiýa. A'uzu billahi mineşşeýtanirrejim. Inha. Aýa 66. Owa. Wa kalu ittehazar-Rahmanu weleda, subhanehu bel ibadun mukramun. We aýtdylar, Rahmanym özüne weled tutdy. Ýagny müşrikler aýtdy, Perişdeler Allanyň gyzy diýdiler. Subhanehu! Allany paklaýarys bir paklamaklygyn, belki ol perişdeler bir bendelerdir, mukremun sylag edilen bendelerdir. La ýesbikunehu bil kawl. Hiç perişdeler Allah Tagalanyň kowluna sybgat almazlar, Allah diýmese edip bilmezler. Hiç zat gepläp bilmezler. We hum Şol perişdeler Allanyň buýrugyna emel edýändirler. Ýa'lemu ma beýne eýdihim we ma halfahum. Alla bilýändir perişdeleriňem aýandasyny we güzeşdesini we hal hemmesini. We la ýeşfe'una illa limen irteza we hum min haşýetihi muşfikun. Hiç şefaat edip bilmezler illa meger ol bir kişi üçin ki Alla razy bolupdyr. Şona şefaat edibermeli diýip Bu halanyky özleri-de Rabbiniň haşýetinden muşfikun gaty gorkanyrlar diýdi. Ynha perişdeler şu taýda Allah Taala tefsir üçin käwagtlar istigfar bilen gelýändir, käwagtlar şefaat bilen gelýändir. Amma indi owa muhterem Amanullah ýolma mesel kyýamatda ýok bolandan soň baýat Biz nefi bilen gelmeli. We bu aýadam bu näme musbet bilen geler. Biz etdirmek ony, olar hem kabul Inha we la ýeşfeuna illa limen irtada. Hiç perişdeler şefaat edip bilýän däldir. Illa meger ol bir kişi üçin razy bolupdy Allah Taala şony. Indi şu wagt la ýeşfeun diýipdir, yzyndan-da illa diýipdir. Şu illadan soňraky zat isbat bolýarmy bolmaýarmy? Illa isbat bolýar. Hop, onda sen isbat boldy ki. Sure Gafyrdaky şu. Ýok, bir illa gelipdir. Yzyndan illa gelen esbat edipdir. Perişdeler şu dünýäde Allah Taala kime ijaza berdi? Sure Gafyrda ony tefsir etdi mu'minlere we Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Welle käz wagtlar şefaat diýe şun şefaat diýenler gowy zat. Men bir adama doga etsemem şona şefaatem diýip durlar we doga-da diýip durlar. Istigfar et inha we la ýeşfeune illa limen irtada. We şefaat etmezler ýagny istigfar aýtmazlar perişdeler. Aslan haky bolmaz. Illa meger ol bir kişi üçin istigfar aýdyp şefaat ederler. Allah razy bolup şona ijaza berip oda mu'min, mu'mine ijaza beripdir Allah Taala. Ejaza ber Hazar. Tükenimi gürrüň indi? Gürrüň tükendi. Wagtym hem tükendimi? Ejaza ber. Ýok, wagtyň bar. Dur häli. Ýok, wagtym belli däl. O wagty bolan bolsa, kemiň bolan bolsa, şeýle wagty, şeýle mudam alla gidiber. Sen kim Hazar, men aýdyp bereýin. O 5 dagadan bir daga galypdy. Maňki? Hawa. Indi ýekser 6 daga geplendi. Bolýar, ber şeýle. Ýüzüň ak bolsun, taňry ýalkasyn. Hazar hoňa-da şefaat diýerleri sen logatda hiç wagtda hiç ýerde doga etmekleri tapmarsyň. O näme diýip, o-da bir şefaat bar logaty gürrüň. Sen paraň pereňi moýny gözle, larusy gözle, her ýeri gözle. Şefaat diýenleri araçy tutmaklyk, miýanjygeri, Kurandan delil getirme bolanda, Kurandan delil getirip bereýin. Men ýeşfe'u şefaaten hasene. Her kim gowulyk zada şefaat etse, ýagny miýanjygeri etse, terjimäni biz nirden almaly şi? Terjimäni biz ähli sünnetden almalymy ýa sen özüň terjime etmelimi şuny? Terjimäni biz ähli sünnetden almaly-da. Sen eger bir däne tefsir maňa getir ähli sünnet wal jemaatdan şu şefaaty bemanaýy dua eden bolsun. Özüň getirip oturyp biçmeli bolsaň, onda gazy kim bolmaly? He? Gazy kim bolmaly? Ejaza beriň wada. Şefaat Kuranda men ýeşfe şefaaten hasene. Her kim gowy zada şefaat etse, ýagny miýanjygeri etse, ara düşse, ýekun lehu nasibun minha. We men ýeşfe şefaaten seýýe. Her kim tereke zada doga etse diýip bolarmy şada? Ýekun lehu kiflun minha. Bir adam tereke zada miýanjygeri ýetýär, bir adam gowy zada miýanjygeri ýetýär. Biraz öňe-de logata barsa gürrüň ýene ol logata barsaň, Larusa Moine barsaň, seň aýtýanyň çykmaýan nä? Hulasa bu-da logat taýdan hadise baraňda hä kibarahim awunjak oglanjykla ýeşfeune li äbähim gelýär ahy. Doga etýärler. Ýa hamana şu suratynda nagadyr ahadyslarda şefaat bimana doga gelýär. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Hamana gelýär eger bir ýüz adam jynaza namazy oturypdy barahim şoň jynaza namazy okysalar Allah Taala şoň şefaatyny kabul etýär. Näme diýdigi? Dogasyny kabul etýär diýdigi. Eger hadise barmaly bolsa hajahun seň aýtýanyň täýit bolýar. Kuranda hiç bir ýerde şefaat bimana hajahun doga ýok. Ondan soňra şefaat diýdigi näme? Nämeden çürim men şefaata muhtaç bolýan? Men şunuň üçin şefaata muhtaç bolýan, men günäkär, günä edipdirin. Allatagalaň men jennetine girjek bolupdym, girilmändim. Günäm kän bolupdy. Ýöne Allatagala meni nowyň, seni nowyň towhidyndan, agydasyndan, imandan razy, Men azine lehur rahman we raziýa lehu kawla, razy şondan, razy bolansoň maaf etjek bolýada. Maaf etmek diýgende sada bir kaýda kanun bar, jähenneme girmez, sogaby az bolupdyda. Oňam Alla Men azine lehur rahman, Alla pygambere, öwlüýalara ejaza berýär, siz şefaat ediň. Şu dünýäň hakynda Hajy ahun şeýle, şu dünýede perişde-de gelip şefaat etmeli bolsa, şol adamdan Allatagala razy bolmaly we Allatagala perişdelere ejaza bermeli, bolýar sen palany hakynda şefaat et. Pes sen şytany şefaat diýerleri tarap bir mujrim bir günäkärçilige mubtala bolupdyr, şol adam baryp perişde her kim bolsun Allatagalaň ýanyna baryp ýa Alla palany geç diýjek bolsa Allatagalaň ejazaty-da gerek, Allatagalanyň razyçylygy-da gerek. Dogadan çürim men Allatagalaň razyçylygy maňa gerekýä. Men şo oturyp doga etjek ýa Alla kafirleri hidaýat et. Şoňa maňa Allatagalaň ejazaty gerek maňa. Şo pyýansy ata Allahumma agfir diýip doga etýär. Allahumma inna nestainuke diýip doga etýär. Allahumma iyyake na'budu doga etýär. Rabbana 40 däne Kur'anda Rabbana bar. Rabbana atina Rabbana Rabbana. Şu 40 däne Rabbana eger bemanaýy şefaat bolsa, şefaatdan içinde Allahdan izni gerekde, şeýle dälmi? Hop ştada şi doga manada almaklyk. Şu sen onda jogam men 40 däne Rabbana okajak bolsam Allah maňa haçan ijaza bererka? Haçan menden razy bolarka? Men haman Abdul Muhsin Merdan hakynda doga etjekda. Allah men şefaat, men şefaat etjek, doga etjek, sen aýtşyňa görä. Şuňa men näbileýin Allah tarapyndan razylygyny we men näbileýin Allah maňa ijaza berendigini? Hajy ahun, seň aýtýan şafaatyň bemanaýy dua çykmaýar Kurandan. Eger şafaatyň äsline-de barsaň çykmaýar. Şafaata iki zat gerek. Allah taala razylygy gerek, Allah taala ijazasy gerek. Doga etmek üçin Allah taala razylygy gerekýär, Allah taala ijazasy gerekýär. Wa ma duaul kafirine illa fi zalal. Kafirler şol doga etýärler, aý Allah taala şolara razy. Aý Allah taala şolara ijaza beripdir. Bir näçe ijaza ber, men saňa dogalary okyp bereýin üstadym. Al şonuň. Wala ijaza ber. Men saňa dogaň hakynda saňa aýat okyp bereýin. Perişdeler gelýär. Kalu subhaneke, bagyşla, bu däl, ýalňyş utdum. We iza messel insanu zur, her wagt ki ynsana kynçylyk ýetende, tefsirine şu kafir ynsan şu diýýär, şo mu'min bijire däl. We iza messel insanu zur, her wagt ki ynsana kynçylyk ýetende, dea rabbehu, öz Hudaýyny çagyrýar. O Hudaýyny çagyrmaklykda, aý Alla saňa ejaza şefaat gerekmi? Kesen şefaaty bimana doga alýarsyň, hajahum bolmaýar. We ma duaul kafirin illa fi zalal, sure Ra'd aýat çagdada gelýär. Onda-da Iň ýed'une min dunihi illa inasa, çagyrmaýarlar şolar meger orkajyny diýýär. Butperestler el but orkajylary çagyryp durlar. Aýa şo but orkalary çagyrmaklyga seň aýtşyň bilen Allah Tagalanyň ejazasy ryzaýaty gerek. Haýsy maňa şoňa jogap ber sen. Şefaat bemanaýy dua alsaň ne Allah Tagalanyň ejazasy gerek, ne Allah Tagalanyň ryzaýaty gerek. Maňa açyklap ber haýsy. Ha, boldumy? Haýyr. Maňa şu gürrüňi açyklap ber hajy Açyklap bereýin. Walla, biz öli ölende şona doga etdi diýe Allahumma gfir li hayyina we meýtina diýmek nire maglata salýaň muny? Istigfar ýani şefaatdyr. Kuranda da diýýär. Sen Allahumma gfir li hayyina hadisde gelipdir, Kuranda gelmedi. Görün, Kuranda istigfar etmeli. Istigfar etmeli. Icazet gelen gelen o Nuh Aleyhisselam icazet bermedi Allah Teala dua. Allah Teala hiç wagtlar dua etmeklige ölenden ölmänçe icazet berdi. Dua etmeklige ölenden soň hatda Nuh Aleyhisselam ogluna hem icazet bermedi. Ibrahime hem icazet bermedi. Näme diýen sen? Allah Allah öz öz hukmy bar. Ve la testagfir lil müşrikin diýipdir Allah Teala. Müşrik adamlara doga dogaýy magfyrat etme diýipdir. Ola Hudaýyň hukmy. Dagy Allah bize niýetli da. Allah bize bermeýär. Biziň diýen izin bermezse da. Sen dost ýalňyş ýa. Ara bökme dost. Taberekella. Bolmaýar diýýän. Sen mara, sen otur. Sen haýyş etdim. Sen her wagt ara maslahat getireýin. Ejaza ber goýda. Men saňa şuny aýtýan. Men ola kemeden bagyşla. Men aýtýan, dua be manaýy şefaat boljak bolsa. Ýok, mählete salma amanullah. Ýok, amanullah. Bismillah. Biziň kararymyz nämedi? Aýat getir. Şefaat u ýana men diýdim oda. U ýana gitme. Kararymyz welle a'uzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. We zekkir bihi en tubsele nefsun bima kesebet. Leýse leha min dunillahi Dogry okydymmy? Min dunillahi weliýun we la şefi. Min dunihi hadahum. Min dunihi. Berekella. Hawa, telafuz. Bolýan dogry, muşkil ýok. Ýok, bu min dunilladir, min dunihi we enzir bihillezine amanu. Bir Rab bardy. Onda ýokdur. Bu taýda zemir gaýtmaz. Allahdyr. Allah. Welde. Ve Güjüra getiriň, neýinki biz aňry gideýli wagyz nesihat dursun. Ve zekkir bihi. Eý sallallahu aleýhi we sellem aýdýar Allah Taala, eý Muhammet diýýär sallallahu aleýhi we sellem, şu Kuran bilen wagyz aýt sen diýdi. Ve zekkir bihi. Nämeni ve tezekkur ber? En tubsele nefsun. Inki girew edilmeklikden saklanmaklygyny, nefsiň saklanmaklygyny eden kesbiniň barabarynda bolmaýan halynda şo nefs üçin Hiç bir Allahdan gaýry weli, kömekçi we ýene şefig, nijat bergüji bolmaz diýdi. Aslan. Ynha şu Ýene jüre bir zat dedi, ona jogap ber Aman aýda. Hawa. Ola dedi meselem kyýamatda şefaat gerek, näme edip gerek? Meselem bir günah edipdi bir adamda. Hawa, hawa. Indi meselem Allah Taalanyň meselem şo wagtda günany geçmek kanuny barmy ýa ýokmy sen şuna delil getirmeli. Aslan, aslan ýok. Näme Kuran aýdýar? Auzu billahi mineşşeýtanirrejim. Ha Amanullah ertden bir zat diýdi. Kyýamatda Allah Taala öwliýalara we ýene şuhadalara ijaza berýär diýdi. Pes dur indi, dur ijaza. Aýa şu boljak işler hemmesi ahyretde. Ahyretdeki bolmaly işler hem ilmi ýakyn Kurandan gerek. Bize Eşiten CD-ni diňlän jemaatlar eşdiň. Pes ijaza berer diýse men gözümiň üstünde. Allah Taala gyýamatda Kuranda aýtsyn, Allah Taala öwwel Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we yzyndanam olar ijaza berer Allah Taala izin berer diýen tapsyn gözümiziň üstünde goýjak. Indi günäkär adamlar. Hawa, helo, günäkär adamlar. Auzu billahi mineşşeýtanirrejim. Femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýere. We men ýa'mel miskale zerretin şerren ýere. Allah Teala özem habar berýär. Habar berenden soň habar Allah Teala muny nesk edipdir diýseň, ne'uzubillah ýalan sözläpdir diýmeli bolýar. Allah Teala wada etdi. Her kim bir zerre mukdarly, zerräniň agramy mukdarly haýyr etse, şony görer diýdi. Her kim zerre mukdarly bir şer etse, şony görer diýip Allah Teala diýip dur. Toba etmeýin. Ýene, A'uzu billahi mineşşeýtanirrejim, In teştenibu kebaire ma tunhauna anhu, nukaffir ankum seyyiatikum. Aňyrsyna we nudhilkum mudhalen kerima. Eger siz çekinseňiz uly günalardan, men kiçi günalary afw ederin diýdi. Allah Taala şert etdi. Çekinseňiz diýdi. Pes indi bir adam uly güna eden bolsa, arak içen bolsa, Öyle eger çekinseňiz uly günalardan, Allah Teala diýdi ony, men şonda kiçi günalary mağfiret ederin diýdi. Eger bir adam, nauzubillah, Resulullahyň zamanasynda bolup, uly güna eden bolsa we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hem şona istigfar etsin, Allah Teala näme diýdi? Men geçmeýän diýdi. Şu dünýäde geçmeýän diýdi, ahyretden ejre geçmeli. Wahalanki ahyretde Wah biziň müşgilimiz şu, ahyretde Allah Teala Kuranda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we beýleki peýgamberlere ijaza berer Allah Teala olaram diläp alar diýse gözümiziň üstünde. Hemmesi şu pylan bolar pylan bolar pylan bolar taklidiň üstünde. Şu ýerde toba etmeýin giden ahyretde Limen taba diýdi. We takyk men magfyret etgüji ol bir kişileri ki toba edipdir ony güzeşt ederin diýdi. Amma toba etmeýin giden aslan ýok. Inha Şu jüre ilmi ýakyn bilen gardaş Amanulla bak indi namartlyk etme. Senem şu jüre etde bäli. Dur, ýok namartlyk diýenim näme? Kurandan getir bak, Kurandan getir aga Allah geçer, günalary geçer, şu jüre delille bolsun. İzin berer. İzin berer. Ha, Bak Amanulla bagyşla muny izin berer, ijaze berer. Boldy. Izin berer. Aga Amanulla, muhterem Amanulla. Kyýamatda Allah Taala izin berer, ijaze berer. We kyýamatda Allah Taala toba etmeselerem olary güzeşt eder diýlen aýat tapsa, şu hili onda boldy. Boldumy? Jahon gynan hatda meň soragyma jogap bermediň bak. Sen hem bize soragyňa jogap bereňzok. Ejaza ber. Meň soragym şudy. Ki şefaat be manaýy dua bolsa, şuňa Allah Tagalaň ejazasy gerekkä? Allah çiğnäp bak. Ýok, ejaza ber. Doga. Sen wada, sen sana aýaty Kuran. Doga gözle. Meýite doga edenimizde türkmen dilinde Allahumma gfir istigfar aýtmalymy aýtmaly dälmi? Resulullah aýtdy. Istigfara biz doga da diýýäris, istigfar da diýýäris. Sen näme aga şefaat doga bolmaý bes näme many Resulullah. Ha berekella. Sen şuny aýt maňa. Pygambere şuň sene wada, Taza on, sen şefaat, heniz şuň sene gürrüň edip dur. Sen şu aýy hefti sureýi Gafyr getirip dursuň, üstünde sureýi aýy penji sureýi Şura men getirdim. Ýusebbihune bihamdi rabbihim we ýestagfirunehu. Sen şu sygy muzara hal aýanda hemme zat delalet edip dur şi. Fakat güzeşte delaletine. Ýok, biz güzeşden bilen ona Ýene ýastagfirunanyň jogabyny al. Gözle gardaş men. Allah Taala Sure-i Şuradaky umumy diýdiň. Şeýdem bu taýda haslýar ahyry. Haslanda Sure-i Gafyrda mu'minleri haslýar. Şu jenedir doganym men. Zäher soň bana saňa ýerinden kabul edeyim. Dogry aýtýar. Mu'minlere we ýestagfiruna lillezine amenu diýdi. Mu'min adamlara perişdeler doga etýär diýdi. Men-de kabul şuňa. Gürrüň ýok, aýdygan şeýdip durda. Sen yştybaň şada Hajy ahun, heniz bir yştyba şi. Bir yştybaň Hajy ahun şi, ki sen duany bimana istig şafaat alýardyň. Şafaat boljak bolsa Allah Tagalaň izni gerek, Allahyň ijazasy gerek. Aýa sen şuny kabul etýäňmi etmeýäňmi? Şafaat nime jan men bir hiç kime ötse jogap berä. Wagt meňki da. Izin amenu. Ma men men wagt Hajy Pälwan sen otur da haýyş etdim. Ýok ol seni beýlek geçdi. Bak. Wada men şuny aýtjak wada. Sen we ýestagfirun lillezine sen haýyş et eşek geçdi otur. Men halasyn berdim. Otur haýyş edem bagyşla. Eşiräňi geçer. Ýok, otur lan. Otur bäri geçer bäri. Men halasyn berdim. Oram kömekçisi de olar. Kömekçi bolsa bak gapdalyň kömekçi bolsa, ýa gapdalyň kömekçi bolsa diýdi, maňa diýdi. Hajar hoňada biz gadam be gadam gideýli. Wagt Allah Taalanyňky daňa çenli muhdy gideýli müşkil ýok. Sen aýtýarsyň şefaat be manaýy istigfar dua diýýärsiň. Ondan soň we ýestagfiru lillezine amenu diýip dursuň. Dogry aýtýarsyň da şo müşriklere zatlar ki doga etmek islen, ma kâne lin-nebi wellezine amenu wellezine amenu şo perişdeler dahyl da. Şeýle dälmi? Wellezine amenu şo perişdeler dahyl. Perişdeler şo müşriklere doga edip bilmeýär. Perişdeler şu wagt mu'min adamlara doga edip başarýarlar. Emma sen şuny şefaat mana almaklygyň Perişdeleriň doga etmekligi, biziň doga etmekligimiz Hajy ahun, şefaat diýerler, Allahdan ejazaty gerek, Allahdan ryzaýaty gerek. Şu wagt men şo turlar doga etjekdä, şuňa Allahdan ne ejazaty gerek, ne ryzaýaty gerek maňa. Maňa doga et diýipdir, ud'uni diýipdir. Hajy ahun, men pagyş sen şu gürrüňden bir geçeýli. Sen şefaaty bemanaýy doga almaklyň we şefaatdan çenli izin bilen ryzaýat gerek, Hajy ahun ikisi dogry çykmaýar. Şuny maňa düşündirip ber. Geçi wele. Şefaat nädire bolmaly? Oldumy? Dürs. Sen dogaňy aýt. Haýyş etýän. Wagtyň sen kim kim? He, wagt men gidäýin. Muşkil ýok. Wede? Al edin. Tora oturjak bolsa Hajy ahun aýtyp goýberaň. Men Hajy ahundan şeý diýýän wede. Sen gelip şefaaty bemanaýy doga alyp durun Hajy ahun. Heniz bir şefaatyň gürrüňine baramzak. Seniň gürrüň şuň üstüne şefaat bemanaýy doga almaklyň Hajy ahun ýalňyş. O näme diýip? Şol şefaata izin gerek. Rezaýet gerek da. Emma doga etmeden çüri, men şu Allah'ın bilen doga etjek da. Seri aýady ýatda. Ha? Illa limen irtada gerek. Oý, o gerek ýok. Berekella, şefaatyn günü illa limen irtada gerek. Her ýerde we hum min haşýeti muşfikun gerek. Şefaat ba diýipdir Allah Taala dünýede ahyretde bolsun. Şu ýerinde şefaat, rezaýet gerek we Allah'ın izni gerek. Doga etmeklikden çüri ne şefaat Allah'ın rezaýeti gerek, ne Allah Taala'nın ijazaty gerek. Hajy ahun, gürrüň şuň üstüne. Sen heniz şuny kabul et ýa men kabul etmeýän diýip. Başga gürrüňe şeýdi. Sen şefaaty bimana dua almaklyň ýalňyş. Ýok, ýalňyş däl. Nuh aleýhissalam näme ogluna doga edip bilmedi onda? Kafirleri edibermelidiň. Näme doga Näme etdi? diýip, hawa. Bereket, doga etdi. Ha? Bilýäňmi? Doga Ha, etdi. edibilen ýok. Emma doga edenden soňra Allah tarapyndan näme diýdi? Hmm? Ke sen näme diýdi? Sen doga etmeli diýdi. Dogry indi. Indi etdi diýen ýeri nirde bar Kuranda? Ha? Nirde bar Kuranda? Şo taýda ýaňky Allah tebarek we Ýa taala. diýene. Bereket. Tapyň şony. Haýyş ederim. Euzubillahi Hawa, aýt Sen bir Hacı Ahun maňa jogap berdi. Hacı Ahun ode, ejaza ber ode. Ejaza ber ode. Men heniz gürrüňçiň sen Hacı Ahun. Sen şu maňa düşündir, soňra men saňa aýtýan aýdyp bereýin. Doga bolma näme bolmaly? Şöyle diý. Bere berekella ode. Doga bolma näme bolmaly? Hacı Ahun ejaza ber. Şefaat diýenleri bimanaýy dua bolup başarmaýar. O näme diýip? Şoňki şefaata izin gerek, Ryzaýet gerek. Doga etmeni üçin ne izin gerek, ne ryzaýet gerek. Hajy ahun şuňa agram berip dur. O da kyýamatda berilýär. He? Şu dünýede bolýar. Şu dünýede şefaat bar. Ejaza ber wada. Şu dünýede şefaat bar, o dünýede şefaat bar. Emma şu dünýede doga etmeklik ýa hatda o dünýede-de doga etmeklik ne şuňa Allahdan ryzaýeti gerek, ne Allahdan şefaaty gerek. Ejaza ber wada. Ejaza kepläýin. Sen haýyş edýän otur. Wada jehennemiler doga etýärler. Jähennemiler, Ve hum ýestarihune fiha, Rabbena ahrijna minha na'mel salihan gaýrellezî kunna na'mel. Jähennemiler jähennemiň üstüne doga edip durlar. Şu dünýede kafir musulman doga etýär. Şuňa ne Allahdan ryzaýaty gerek, ne Allahdan ejazaty gerek. Hajy ahun, sen şu aýtýan kebeňki şefaat bimana doga set-derset ýalňyş. Sen maňa Kurandan delil getir. Bize şefaatyn Bak Hajy däde, şuň diýen amanly men diýen muny dädem diýmesin-de. Aýdaýyn. Bizim agydämiz şu da ho. Bizim Bizim agydämiz şu, şuny gowy bil-de. Biz agydada näme diýek agajan, şefaaty gaýrullahy gaýtarçy, Resullaçy, ferişdeçi, owliýaullah bolsun, dua magna diýek hop. Allah Tagalaň özüne Allah Tagalaň şefaaty diýsek nejat diýek hop, fark etmeýär. Biziň gürrüňimiz şu taýda. Biz diýmeýäris kyýamatda jähennemde hem kafirler duga edip otyr şudur diýýäs. Hop fark etmeýär-de. Weli biz näme edýäk agam pes şefaat hiç duga magnada şekimiz ýok onda. Weli Resulullahy Allah Taala nirde ejaza berýär kafiriň hakynda ýa günahkaryň hakynda duga etmeklige bize şu gerek gör ýaňy sen delil getirdiň kyýamatda jähennemde Rabbena ahrijna na'mel salihan diýip gör Dur delil getirin Kurandan bize şu jüre bir delil gerek ki Allah Taala Resulullahy kyýamat gününde hemçin dua etmeklige ejaza beren bolsa şuňa delil tapamyzok. Ejaza ber bolsa men bir gürrüň bar men tapmakdan tapaýyn heniz sen bähsden geç heniz sen şu gürrüňi ejaza pälwan sen otur haýyş etýän sen hajy ahun şuny heniz boýun al boýun almasaň men geçmeýän şundan boýun al şapaat bemanaýy dua boljak bolsa inäwede izin gerek rezaýet Doa ne izin gerek, ne rizaýet gerek. Hajy ahun, sen şuny bimana izin şefaat almaklyň ýalňyş dost. Pes doa näme magnada şefaat? Haýyr, näme magnada? Ejaza berde, Pälwan ejaza ber. Pälwan sen otur. Sen hajy ahun de, seň şu kepiň ýalňyş, jan ahun de. Gözüňe döndi. Şefaat bimana doa boljak bolsa, şuňa rizaýet gerek, ejaza gerek. Pes indi sen diý-de, şefaat bimana çi? Ejaza ber indi. Pes wede sen şu kepiň gawşak şuny bille gal. Hop. Seniň şu istidlalyňyz Ki şefaatdan çirim izin gerek. Duadan şefaatdan çirim izin izin rizaýet gerek. Dua manada almaklyk şefaaty ýalňyşdyr. Hop pes näme manada din. Pes şu gürrüň tökendi. Hop. Şu şu manada bolup çykmaýar. Pes näme manada? Haýly hop berekella. Manasyny Şefaat diýse. He? Manasyny. Berekella. Manasyny aýdyp bereýin. Şefaat diýenleri birin birinden diläp almaklyk. Dilemek tamam boldy. Doga boldy. Dur indi aman. Doga bolana. Bizim dilemek näme da? Dine dilemek, dilek etmek dogadyr. Doga tamam. Dilekdir. Dogadyr. Yani Indi Ay tamam. Benim sesimi aydın. Bizim kararımız heýli Eûzu billahi mineşşeýtanirrejim meniň ýaly aýat getirip dursun. Ýa eýýuhellezine amenu enfiku mimma razaknakum min kabli en ýe'tiye ýewmun la beý'un fihi we la hulletun we la şefa'a wel kafirune humuz zalimun. Eý iman getiren adamlar, enfiku nefaka ediň biziň ryzk edip beren zatlarymyzdan sizge. Min kabli en ýe'tiye ýewmun Gelmekliginden ozal bir gün, La beýgun fihi, ol gün özüňi satyn almak ýokdur. We ýene ol gün kun dost gelip nijat bermekligi ýokdur. We ýene ol gün şefaat-da ýokdur. Wel kafirune humuz zalimun. Kafirler hum kafirler zalymlardyr. Ynha, biziň indi, indi gepi o ýana gitme indi. Gepi, dur indi, şunda gutaraýly, indi mubahala etseňem şu bes. Bize indi meniň diýen zadym diňläň indi. Bize indi ýene şu hili aýat getir. Eý, men indi goýbermen seni. Eý, iman getiren adamlar. Hawa. Nafaka edibem ýöremäň. Walla bizkiniň zitdi gelmeli bolar. Şeými? Zitdi gelmeli. Nafaka edip ýöremäň. Hawa. Biziň ryzk edip beren zadymyzdan, gelmekliginden ozal bir gün, ol gün kün, beýg-de bardyr, hulla-da bardyr we şefaat-da bardyr. Indi şu aýat getirmeseň, şu taýda jelesäni. Ýene biziň bir soalymyz gal jogapsyz galdy-da, kyýamatda Allah Taala meselem toba etmän giden adamyň günäsini geçer diýen aýa ýok, tamam barmy? Ýokdur. Izin berer hem tapmady. Şu wagt dur indi. Izin bererem tapanak, şuwagam tapanak, aýandedem tapmaz. Indi bize şu aýadyň mugabylynda eýni şu aýat. Ýogsam, bak, näme bar, dep, bak şeýre gitme. Tamam edeýli, mubahele edeýli, etjek bolsaňyz, bizem amada, gardaş. Geliň mubahele edeli. Aýat, dur. Gepiň muhterem, gepiň gözümiň üstüne. Şu hili aýat tapsaň-a tap, tapmasaňam, Bismillah, Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýasifun diýenleri Size meýlenmän, bize meýlenmän. Ha, Bize meýlenmän, bize meýlenmän. Indi Hajy ahunga däl, ýaňy men bir agyz diýdim. Gardaş, aýry ýere git. Bes indi. Bes indi geplemem. Wagtman, wagtym ýok eken, maňa wagt berme. Bir wagtam bersin, bermem. Bize hem wagt bermem. Gözle, indi şu hili aýat getirsin. Ýene bir aýat oka. Hajy ahun, şu bir bir aýatdan geçeýin. Şu bir aýat bolar. Şu bir aýatdan geçeýin. Ejaza ber. Şu aýatdan geçeýin. Aýat getir. Ha berekella. Aýat getireyim. Şaş, aýat getireyim. Ýöne ýaňky aýdan kemi gulak as. Türkmen dilde diýýäň. Biz türkmen bilen oturyşamyz ak dost. Kuran bilen oturyşdyk. Kurany şaman Ejaza ber dany. Ýok. Ejaza bermeýin. Allahu ekber. Ejaza ýok, ijaza bermeýin. Hajy Biziň Kuran gaty bak, enfiku diýende zaten Sen aman sen bir zat etme öyle aňsat. Bes näme diýmek agam. Siz şefaat duga magna diýdiňiz däl, pes şefaat meselem bagşa magna şony diýmek. Ha berekella, ol däl, şuny aýt. Dileg diýdi agzyny, dileg etmek Ha, gulak as indi we däl. Elhamdülillah bu türkmen dilini üstünde turşam da Kur'an. Gulak as indi. Babajan, bir ýerde keplejek. Bırakıp keplejek de icazet ne wagtda sen keplejek. Seniň aýagyň Aýatyňa jogap ber, Hajy ahun. Hop, icazet ber indi we däl. Aýat oky. Aýat okyp bereýin. Gulak as, Hajy ahun. Allah teberek we taala diýýär, gorkuzyp dur. Aý ýok, mene tefsir et aman. Ýok, mene aýat getir. Baba, ijaza ber. Ýok, ijaza ber. Getireýin da. Goýberme. Getir baba, şu aýat etmejek bolýar. Aýat etmejek bolýar. Ýa, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah taala şada imanly adamlara aýdyp dur. Harç ediň öz berlen zatlaryňyzdan. Bula teşwik harç etmek. Ýok bize o ýere gitme aman Allah. Beý on pi ba. Ijaza ber. Ýok ýok Allah taala ijaza bermeýär. Aslan we ebeden ijaza bermeýär. Ba. Ajap dilawer esti duzdi keder kef çyragy daret diýdi fagyr o neme. Ýok ücre dilawerlik gerek däl. Bize tefsir hem et muny. Allah taala tefsir edipdir. Bu aýaty diýdi zahir nas mufesser. Mufesser ýa tefsirçidir. Bize şu bir aýat getirýär Getirýäňmi, getirmeýäňmi? Getirýän, gulak as. Gulak as. Ştada sen aýtýaň. Üç zat ýok. Babajan, diýip bir gürrüň a. Baba ejaza berme. Ijaza berme. Ijaza berme. Sen aýtýaň kyýamat üç zat ýok diýip durdyň. Şefaat ýok diýýäň. Dogry dälmi? Şeý diýýäň dälmi? Wala hulle-de ýok diýip durdyň. Wala beýg-de ýok diýip durdyň. Şeý diýýäň dälmi? Bu ejaza men aýt okaýyn-da. Nädip adam ahy şuny alaýyn? Şo men kepejek bolýan, gygyryşyp otyr. Ýok, ýok, beýg bar diý. Ejaza ber. Ejaza ber. Wallahi aýat getirmeli. Haýyr hop, aýat getirip bereýin. Aýat getirmeli. Hemen gygyryşyp otyr. Gygyryş berme. Aýat getirden adam. Sen men atam ýaly adam. Ýok, adam çäç mu. Sen öz ehtiramyňy sakla, men gygyrjak ýalyňa. Sen bäş sagaly kepmän oturdyn näme? Ejaza ber. Ýok, menä tefsir. Ýaňy kabul edýärdiň wede. Sen Hajy ahun. Kur'an demän aýt. Ejaza ber. Oky berýär. Sen wagty göze gulak as. Men ber. Ýaňy ajap gawy barýardyň. Men aýtdym, sen jogap berdiň. Sen aýtdyň, men jogap berdim. O sen men kepläýin, ejaza ber-de. Näme etdiň bolýar? Muna asyl bir dogryň ugry däl. We ejaza ber. Ajap bir adama. We de ştada kyýamatda şu aýada men maňa jogap ber. Men saňa jogap berjekde. Sen maňa sen maňa aýat okyň näme? Kyýamatda la beý'un fihi we la hullatu we la şefa'a diýdi. Biz hemme zatda yhtilafymyz ýok kim? Biz hemme zatda yhtilafymyz barmy? Şu dünýede infak etmekde biziň yhtilafymyz barmy ki men Allah Taala la tunfiku diýip men hakynda aýat getireýin. Meger kyýamat güni beýg ýoklugynyň hakynda men sen bilen yhtilafym barmy? Ki men saňa Hudaý kyýamat güni beýg bar diýip getireýin. Meň gürrüňim şefaatyň üstüne. Men Kuranyň hemmesine sen bilen muhalyf däl. Men sen jennet bar diýen dälmi? Sen otur da. Sen jennet bar diýen dälmi? Men-de jennet bar diýen. Sen kyýamat bar diýen, men-de kyýamat bar diýen. We biz musulman dogana, biz hiç bir gürrüňimiz ýok arada. Biz fakat birje gürrüň sana aramyzda. Gürrüň tapylypdy, o-da şefatyň gürrüňi. Hajy ahun oňa sen gelip bararsyň maňa, sen maňa la tunfiku diýen aýat getir diýip, meger men infagy red edip durmy? Meger ertir kyýamat güni men beýik beýik ýoklugyny red edip durmy? Beýik ýok, şefatam ýok. Ejaza berme. Hop. Hop, beýik ýok, şefatam. Beýigiň ýoklugyna gürrüň ýok. Hop. Infak etmekiň gowulygyna gürrüň ýok. Bular muttafak bolup. Biziň gürrüňimiz şefatyň üstüne. Ejaza ber. Wa la hulle diýipdir. Kyýamat gün dostluk ýok diýipdir ustada. Emma başga aýatda Allatag dostluk barlygyny sabyt edipdir. Pesçe aýatdan belli bolýar şu dostluk ýok diýenine, şafaat ýok diýenine kafirlaň hakynda, imanly adamlaň hakynda. Şu aýat aýat okyp berýän gulak as. Sure Zuhruf 67-nji aýat. Al ahilla ahilla jemi halil we la hulla dusti. Dustan, refigan mana aýtýarlar. Al ahilla dostlar, ýakyn dostlar Wa la hulla al ahilla. Şu hullan jemi şu. Oo, bildim. Bildim. Ýewme izin. Ejaza ber. Şu gün kyýamat güni ba'duhum li ba'din aduwwun. Ba'dysy ba'dysyna duşman illel muttaqin. Meger Hudaýdan gorkýanlar duşman däl bir-birine. Pes bolsa aýat Ejaza ber. Muttaqin. Bizim hulla diýenimiz beýigden belli, dur, gepletmen indi. Beýigden belli, hulla nijat beren, illel muttaqin ellezine ýeşfeune diýe gaýtaşda. Näme diýýär? Nijat beren dost ýok. Nijat beren dostuň hulla nijat berdi, beýik. Beýikdekiler, dur indi. Beýikdekiler. Pälwan. Beýikdekiler. Sen dagyşlarda. Sen kontrol etme. Ýok, siz näme işe barýar? Iskender jan, wada gulak as balyjy. Musulman dogan wada. Sen meni keplejek bolanda kepleme diýdiň näme? Meni sen kepleme diýende. Sen haýyş etýän, men wagtymda başga işiň keplemesin da. Şuny biziň oturyp boýlanmajagymyz da belli bolupdy ki. Şuny merdim gyzagat etmeli. Musulman dogana gulak asyň. Sen ejaza jahun, men kepläýin, soň sen keple. Şundan akyl akyl. Menä ýene ijaza bereýin, beş sany bereýin. Dur indi bak. Menä näme diýdiň? Baraderim men bak beýigden belli hulla nijat beren. Ol illel muttakin hemme beýişdekile biri biri bilen dost ahyry bak. Biz dost duşman bolar diýmeýek. Amma welin biz näme diýek biz nijat beren. La hulla diýen alal itlakda da şuna çok bolýak bize. Sen aýtýan itlagyňa däşi. La hulla diýip Nefyi ýa-ki kül nefyi mutlagy dusti däşi. Düşünýäňmi? Şuny aýtjak bolýak biz saňa. Şi atyf gelen arada. Atyfda bar hem mugaýerti tagaza etýär. Beýg juda zat, hulle juda zat, şefaat juda zat. Beýg däldigi ýokdugyndan biziň ikimiziň gürrüňimiz ýok. Ensary-da biziň gürrüňimiz ýok. Sen şu aýaty mutlak tutduryň Hajy ahun şuny ýalňyş. Kyýamatda wela hulle, dostluk ýok, kim üçin ýok? Aslan ebeda, syýaky kalam bilen mutlak mukaýýet bolar, nijat beren çün beýgden belli. Beýg diýenler özüňi satyn alyp nijat bermeliämi näme? Bes hulle nijat beren amanullah nijat. Dost ýok diýmeyip, dost muny yhtilaf ýok, dost bar. Nijat beren ýok. Hop, ejaza indi şu wada indi, şu wada ýapba-ýaňyzada wela hulle kullen dostluk ýok diýip durduňyz. Indi men aýat okydym. Men aýat okydym. Öyle dur be şaka. Men durmaýadym. Sen kim? Sen otur daýy. Men Sen bir otur. zat Men bir zat Otur da. Otur. Haýyş etdim. Men bir zat diýen. Ýusuf Ýusuf Men bir otur. zat diýen çykyp gideyim. Boldy. Sen onda durgun ýöne. Çykyp gidýärsiň. Sen gep gepleýän dogrumy? Gep gepleýän hawa. Dostluk diýen, Hawa. öz ýanyňdan diýen. Hawa. Dogrumy? Gelýär saňa arasynda saňa diýýär, sualy bar şu arada. Hop, indi dur, men muňa hem bir irap tutjak-da. Berekella, aýt dur. Sen sualyň bar, dogrumy? Saklan-da. Sakla diý, şu ýüzi meni diý, şuny diý, men senden sualym bar diý. Maňa şu ýüzüni düşündir diý. Tamam. Hop, wala hulla wala şafa, dostluk aldy-da, men dostluk almaýan diý. Sen eýläň dostluk aldyň diý. Nijat beren dostluk. Şony şeýdip sorar. Subhanallah. Berekella saňa, ýadama. Subhanallah. Hajy ahun bular. Haýyş etýän bolýan. Amanullah. Senem muhterem, bizem muhterem, agaý Merdany muhterem. Ýeňňeje kaýdan. Indi wagtam boldy. Kellämizem köçdi. Gel, ýok. Indi subhanallah özi ýerinde, elhamdulillah özi ýerinde jemaatlar. Sizem diňlediňiz. Biz hiç Bizim wagt hemmeler şu da amana şu da Ýa biziň meseleler ýok. Şu dünýäde Allany razy edip gitjek, zähmet çekjek, düşýäňmi? Günä mubtala bolup toba etmän düşen biz o Resullardan çün bir risk bir zat. Neme Yusuf? Biz bak bir Allany biljek bir Allah diýip. Indi bes diýip. Nijat berjek Allah. Ýadadygam sizi. Ýok, bir ýadamda. Ýok, bizi ýa. Sen heniz aýatyň jogabyny Allah Ýok, ýok, ýok. Bize jogap ber. Jogap ber. Amanullah, biz indi şunu tamam. Doga edelim. Ýok, tamam ol indi. Ýok, doga edelim. Doga edelim. Doga edip duraýyn. Ha, Men hiç bäs. Doga ýok. Indi bak kardeş, ýok. Sen jogap ber. Jogap ber. Jogap ber. Aslan beren. Ýok, kabul etýän. Ýok, ýok. Dur, dur. Ben ayet getirýänlerin. Indi bak ayet. Indi ben Indi gözden mübahale etsen beterme Men mübahale bilen. Sen çekilen. Yok, Sen her bastın mübahale Men mübahaleden hiç çekilemem. Dur. Daha diýer de, da. Sen olsun. Yok, Yok. Yok, dur, dur, dur. Gepin muhterem, icadı ver. Başını bela getireceğim. Yok, yok. Gel görsün geldi. Icadı ver, muhterem bak. Icadı ver, hey bir ehtiramın yerine. Biz bak kardeş, şu vaka çelli mübahelenin Allah'a kasım olsun mümin ağırlamıza. Yine senin şu... Ağzım hadahun. Ne varında bak. Dur indi. Ha, dur, dur, dur. Dur indi. O baba. Kaylıkam. Muhammed Emin. Dur. Allah ustad, başla. Sen git tarafa gideyim ha. Ne var? Mübahalan ağırlat. Ağırladı da. Dur ağızladım. Dur indi. Yani de bak. Dur dur dur. Dur. Dur dur. Ona şah. Ay ay. Ağızladım. Ay amanın. O dur. Dur dur. Dur dur. Yok Mehmet Emin. Mehmet Emin. Dur. Yok yok. Yok yok. Dur. Ay amanullah bak. Amanullah. Ay Merdan. Mehmet Emin. Gel. Muhalen men aglamasam ýene daglaýan, bäs edin. Dağı dur, ya durun. Ben tamam ya da ay Muhammed Emin. Muhammed Emin durun. Durun durun. Ay Muhammed Emin. Durun. Tamam mı? Ondan Hazan şöyle dursun. durun. Şundan gaýdyp dur bir. sylag bir kefe bolasmy näme siz? Dur. Sen dur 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 dur. Bay verdik ayet. Otur indi. Otur. Dur otur. Ay dur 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 dur. Bir kanun dikte etýän, şony öýtmeli. Aman dur indi. Gözle öz eýbini ýaşyrjak bolýar. Eýbini basyp. İskender goýdy ony. Sen delil. Bu da aýtdyn, merdem gyz. Aýtdyk tamam. Boldy indi. Dur indi. Bay ba otur. Aýdyp durun, aýt baryny şunuň içinde bardy. Muhammed Emin. Dur. Ýuwaş geple. Dur indi. Seniň geplemäne işiň ýok. Dur indi. Dur. Dur indi. Mubahala bolýar. Gözleň, dur indi. Ahun, biz mubahala etmeden öňçek maňa da bir ijazat berjekmi? Ýok, ýok, Şefaatiň hakynda gürrüň etjekde. Ýok, ýok, mubahala ýok, dur, dur. Mubahala gürrüňi men Allaha kasam bolsun agyzlaýman. Şu aga Meniň bilen oturyşanda bak, Ajaku sen ýeksere bir gitme, indi gepleme bak, men sene diýin, walla Allany ortada goýdum walla kasam bilen. Men mubahalanyň mimini hem aglamak. Şu diýdi, sen mubahala edibiljekmi diýdi. Men näme diýdim? Eý, siziň gylygyňyz zol mubahalada ha diýdim, wallahi. Ondan Ýusuf bar. Ondan bu näme diýdi? Meni elbet mubahaladan gorkuzyp, Basjak boldy-da, iki gaýra diýenden soň, ynha öz üzüwezi Allaýam bar. Öwrüldim, gel diýdim mubahele eden. Onda ikimiz etmeli. Çäşim, ynhaýam kyblaýam özlendim diýdim. Özüdir. Ondan seniň dep dur indi. Dur indi. Ondan soň dur indi. Ondan. Hawa. Dur Hajy sen näme? Çäşim. Ýuwaşlykdan aýdy oha haýwan. Hawa. Otur diýdir otur. Hawa. Ýa indi bak, men munuň ehtiramy Näme işgal bar? Men aýtdym ol hany. Ha, da bolýar, biz işgali bar diýemde. Ýok, biziň gürrüň işdäde. Amanla biçäraň pikirini harap edipdirler. Amanlaň pikirini harap edipsiň. Men pikir harap eden akla. Ýok, ýok, ýok. Sen seň nawaryňy Hawa. iki tarap gözläp çykmaly. Ýok, üç tarap. Mubahalany boýun aldyň. Dagy Men şony bilýän. Bak, ýok, diýip, Mubahalanyň mubahalany dur indi. Hä, bak sen nirä gitdiň? Haçan aldyň? Kim ha? Dur indi. Men mubahaladan bizartym. Bu meniň mubah bak, iki gaýra diýene sesim çykarmadym. Ondan yzym öwrüldim, gardaş. Pes mubahalany etdirem bu. Indi hem gözle. Ondanam dur indi, ijazat ber. Men Hawa. Bähse edame berjekmi? Ýok, ýok, ýok. Mubahala. Gel. Menden birje sorag etjek. Ýok, menden sorag. Tamam, ejazat ber. Tamam boldy. Ahun adam bir Indi birje soragym Hajakundan bar. Hajakun sen maňa bir zady aýdyp ber, şu wagt sen şu bize bir şert goýduň-da, bir şert goýduň. Sen diýdiň fakat diýdiň Kurandan maňa delil getir diýdiň. Aýa alemi islamyň içinde, şeriatyň içinde Delili şer'i fakat Kur'andy. Bak, ez sen sen gitmeden Ýa bärse git. Ýo ýo ýo, bir sorag. Bir soraga duşan, ejazat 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 kemim gutarmak ki. Men kemim gutarar ahyryna çenli. Ondan soňra men kemim jemlengi ederim maňa jogap berer. Men bir soragym şi. Ki aýa sen bizden şu mutalaban etdiň. Geljek bolsalar fakat Kur'an bilen men bilenem la bolmasyn falan bolmasyn bize baraky bir çarçup täyin etdiň. Bir çarçup täyin etdiň ki agar deliliňiz boljak bolsa fakat Kur'andan bolsun diýdiň. Ýagny siz men şüjre üçin ýa men kelläme şüjre gelýär sen delil hesabyndan hisseti şer'i hesabyndan Kur'andan başga delil sen kabul etmeýäň. Halanki bir ejazat ber. Halanki biziň ummaty islamyň içinde biz usuly fykh okuyamyzda ýa barak usuly din okuyamyzda Kur'an äwwelki delil Soňra ahadysa barýar, soňra ummatyň ijmagy bolýar, soňra gelýär akyl ýörütýär. Kyýas. Kyýasa barýar. Şeýlemi? Hawa. Bir ijazat ber, ijazat ber. Oňam gözle, saç. Ýagny şu zadyň üstünde biziň tamamy mezahaby islamymyz şunda muttefik ki biziň delili şer'imiz fakat Kuran däl. Şol Kuran bilen barjak bolsak hemin şu Kuranyň içinde bir ýarym aýa bar, aslan zahyry bilen çözüp bilmeýän, Kuran bilen çözüp bilmeýän. Ben hadise barmaly. Hadise barmaly bolýar, çäräň ýok. Hemin Kuranyň içinde. Näme? Makamy Mahmudyň hakynda gelýär. Ha, Makam Mahmud aýtdy. Makam Mahmudyň hakynda gelýär. Ýa biz hemen azandan soň etýän dogamyz bar. Hawa. Warzuqni. Hawa. Ýok. Doga etýär. Makam Mahmud dedi wa'atda. Makam Mahmud dedi. Makam Mahmud bize berdi. Şeýlemi? Şu wagt Kuranyň içinde sen Makam Mahmud lafzy gelipdir. Sen şu Makam Mahmudyň Tefsirini hiç bir Kuran bilen çözüp bilmeýär. Kuranyň içinde ýok. Ijazam indi. Ýok, men kemtirene. Öyle şu otur diýdiňiz, saket bol diýdiňiz. Men saket boldum. Indi bäş ýere maňa gürrüň men gürrüň. Şeýle daşy diňetdim, bäş ýere gürrüň ejazam bardyr. Indi gözle, şu wagt şuny aýtjak bolýan, biziň delili şer'imiz beraý isbaty hakky batyl fakat Kuran däl. Pygamberi Huda sallallahu aleyhi ve sellem Alla aýy indirende fakat Kuran münepdir. Yuallimuhumul kitab Kitaby öwredipdir, Allaň Kurany öwredipdir, wal hikme, hadysy öwredipdir, şeýlemi? We ýuzekkihim, tezkiýe edipdir. Pygamber üç däne wezipe enjam beripdir ummaty yslamyň içinde. Sahabalaryň üstünde üç zadyň hakyny işläpdir. Ýagny haman güniki Kuran şolara delilmişdik, pygamberiň sözi-de şolara hüjjetmişdik. Men şuny aýtjak bolýan. Fakat hüjjet, hüjjet fakat Kuran däl. Pygamberiň agzyndan çykýan kepi-de bize hüjjet. Wa ma ýantiku anil hawa in huwa illa wahyun ýuha. Özünden keplänok. Allah tarapyndan kepleýär. Şeýlemi? Allaň kelamy şeý. Wa ma ýantiku anil hawa. Ohan sen şi meňe jaýy bir şek. Näme şi siz aňyrdan bize çarçuw käýýäňiz fakat engar hujjiýet fakat Kuran içinde hadis ýok, içinde ijma ýok, içinde Kuran ýok. Men ogluňa saňa diýdim no ýeter. Sorag senden öte beşir. Tek däl. Düşdük diýene tamam. Indi men şuny aýtjak bolýan. Wagty hujjet ummaty islamyň içinde delil Adilleýe şer'iyye fakat Kuran däl, belki hem Kuran, hem hadys, hem ijma, hem kyýas. Şu dört zatdan beraý isbat eýek meseleýe etigadyýe şer'i bizler hutdy delil tutup bilýäs. Sen näme üçin şundan gelip fakat birine munhesir edýäň? Engar ki sen gelip başga aýtýan. Engar bir zatdan gorkýaň, bulara gitmejek bolýaň, fakat şu bilen sowujak bolýaň, hawa muny öýlek galsa biz bulary basarsyk, Bulara barasy ýol galmaz, oňa biz muny çöp etmän türk aýdarsyk ýok o jürede. Men şuny aýtjak bolýan wagty hojjiýet, hojjiýet usuly dinimiz, şer'imiz dört däne esliň içinde oýnaýar, sen fakat näme şi fakat Kuranyň delili bolsun. Şu wagt şo Kurany açyklan adam sahaba bar-da yzynda. Ama Merdani, bir düşündik, uzatma-da. Men seni düşündirjek bolup geplämokdym. Sen men sorag edip dur. Sen howlukman otur. Sen maňa söz çekgin maňa. Men şuny aýtjak bolýan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelipdir 23 ýyllap, Kuran şoňa nazyl bolupdyr. Şu Kurany özi üçin sen soňra ýekeje özüň gulak as, bir kere men kere men düşünersiň. Bu jemiň içinde sen bu täsir bolma sen düşünmersiň. Ha, täsir et. Men şuny aýtjak. Näme üçin kuta? Iki saat sen gürrüň berdiň, men kuta kuta et diýip aýtmadym. Iki saat gürrüň berdiňiz, men size kuta et diýip aýtmadym. Gulak asdym, äzbirli şahyrla gulak asdym. Indi näme üçin siziň men on ýere sen gulak asman siziň dogruňyza gelýär? Ahun men size sorag. Ahun ýok. Awlagym jogap. Bak ýerinde ýene bir gürrüň bar, onda jogabyny berjek bir bir hemmesini birden ber. Men şony aýtjak bolýan. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 23 ýylyň içinde Kuran inipdir. Ýuwaş-ýuwaşdan inipdir we ýuwaş-ýuwaşdan ummaty yslama tasjyk edilipdir. Mekgäniň içine aý inipdir, Medinäniň içine aý inipdir we öz ummatyna şägirtlerine ki ashaby pygamber bolsunlar, şolar öz jany-dili bilen şuny düşünipdirler. Kuran näce şolara inipdir we şolar hakyky Kuran derk edipdirler. Sen indi ol bir Kurany ki şo sahaba inipdir, pygambere inipdir, sahabaň bir wakaýyna inipdir, yzyndan şol Kurany ki sahaba şony düşünipdir. Sahabanyň fähmini biz kenara goýýas, Oňam özüň Kuranyň içinden gelip eşidilýän şahsyýet ýa? Dogrusu ýok diýen biz Kuranyň özi kafir diýen Kuranyň zahyr belli diýen. Kuranyň zahyr belli bolsa onda bir tafasyr näme üçin ýazylypdyr? Onda äleki ýazylypdyr da bular. Şu wagt şaýat hezarha tafasyr bar. Gel tafasyr ijaza ber ijaza ber ýok jürede. Sen söhbetleşiň ýaly men hem gelejek şu wagt. Ijaza ber ýok. Men ahyrky ahyrky kem gözem men şu wagt türkçe şadan. Men ahyr kimim aýyp oň türkçe. O jüre çekýär. Sen haňy türki goýmadyň Amanullah keplemeni, men-de şu wagt seni keplemeni goýmaýan. Meň hakym şu wagt men şu hak üçin ejaza aldym mejlisden. Şin kep kep ejek bolup ejaza aldym. Men seni durmaly bolýan şoňa. Beze ejaza ber ejaza ber kim aýdy. Dini hakyky dini kim çünüpdir sahaba çünüpdir. Sahaba şini sine bi sine nakl edipdirler. Tabiin mamyşdyk, tabi tabiin mamyşdyk. O peygamber de şilere haýr gurun diýip aýdypdyr. Äme mezahibi erbaamyz, äme hadisimizde şif şif haýr gurunyň içine geçip gidipdirler. Näme şi men gelip olaň fähmi ki pygamberiň fähmine ýakyn. Bulary kenara goýýan, özüm gelip Kuran açak hanjakda, hawa bu taýda beý diýipdir, bu taýda beý diýipdir, pes şefagat ýok. Aýtjak bolýan, özüm gelip esla şahs etmeli, ýagny sen şuny aýtjak bolýaň, sen derkiň, sen fähmiň sahabaň derkinden, mufassirin kiram ki şo sahaba we tabiiniň fähminden gelip montak edip bilýär, sen fähmiň şonuň ýok, şonuň ýokary düzgün bolýar seňki, ele şüzde bolýar. Haram, ijaza ber, men şuny aýtjak bolýan, pes sen, sen, sen fähmiň bir, bir aýa iki şart gelipdir, Aýaň hakynda waka bar, aýaň şa'ny nuzuly bar, aýaň şa'ny wurudy bar. Ijaza ber. Men bu gadar saňa ijaza bererdiň. Eger ijaza bererdiň, ijaza bererdiň, men bu gadar hadys. Sahabydan rowaýat eden şefaat hakynda rowaýat eden. Makam Mahmudany aýt. Makam Mahmud. Makam Mahmud näme? Ha berekella. Sen aýdyp ber. Hajy Döreý, Ha berekella. Makam Mahmud Hajy Ahun. Dur indi. Berekella. Düşündirip ber. Dur indi. Biz jogap ber. Ya, Merdaniye jogap ber. Agay Merdaniye jogap berjek. Dur indi. Aga biziň wagtymyz gutardy. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bize diýip aý diýe mene. Fakat Kur'an ýok. Bizem dört delil ýok. Amma töhmetdir o. Biz näme diýek? Şu wagt näme üçin goýmadyňyz bizi? Şu wagt Kur'an'dan goýmadyňyz. Jogap berýän. Näme üçin bir basır ýaryň tutar? Şefaat Kur'an'da gelenden soň hadisde Aslan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ha. Yani Kur'an sen şagirdin, sen şu şagirdin. Näme diýip Näme diýip Kur'an nima diýip hadis çekýär, hadis täsir. Dur. Yani şefaat Kur'an'la dur. Sen Cevabını alma, cevabını alma. Hop icazet ver, icazet ver, icazet ver, icazet ver. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ati'ullah ve ati'ur Resul. Evvel ati'ullah. Evvel Allah'dan itaat etmeli. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözle ben diyemem. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ertenem aytdım. Muaz ibn Cebel'ni Yemen'e iyi verenle näme bilen hükmedersin ey Muaz idi. Ol Muaz radıyallahu anh näme diýdi? Ey Resulullah sen näme diýseň näme di? Men Allah'ın kitabı bilen hükmederdim diýdi. Ondan soň tab basan diýdi gözle. Tab basan näme? Onda seniň sünnetiň bilen ýa Resulallah diýdi. Ondan tab basan näme diýdi? Onda ijtihad ederin diýdi. Resulullah şuna näme diýdi? Elhamdülillahillezî waffaka Resule Resulillahi bima yerza bihi Resuluhu. Hamd aýtdy Allah Teala. Hamd Allah üçin bolsun. Ol towry Allah ki Resulullah'yň iweren Resuluna towfik berdi. Näme towfik berdi? Kitabullah'da tapsam hiç sünnete bakman diýende Allah Resulullah aňyr baş şony täýit etdi we hamd aýtdy. Ikincisi Hazreti Ömer Hazreti Ömer radıyallahu şu reyhaname ýazanda şona diýdi bir wakyýa gelse öwwel Allah'yň kitabyny aktar diýdi. Allah'yň kitabynda tapbasaň Resulullah'yň sünnetine geç diýdi. Pes şonda ýene name ýazdy. Allah'yň kitabynda tapsaň diýdi. Ahadiden sual etme diýdi. Bizem şefaatyň ýoklugyny şu fakat şefaatda diý. Allah'yň kitabynda tapandan soň hiç zada bakmaýak. We ýene Ibn Mesud'un kowly. Diňläň, Ibn Mesud näme diýdi? Allah'yň kitabynda tapandan soň sagyňa, soluňa bakma, sahabalaryň rewişidir. Ondan soň Ibn Abbas'yň rewişi. Allah'yň kitabynda tapandan soň sagyňa, soluňa hiç ahadiden sorama. Ondan Hazreti İmam Magzam radıyallahu teala näme diýdi? Öwwel Badaýygy Sanaýyg fi tertibi şaraýyg jildi ýek 10 jiltli demenki. Sefey Penjawnoda näme diýdi? Men öwwel Allah'yň kitabyny aktarýan diýdi. Şu hüküm Allah'yň kitabynda tapylsa, hiç zada bakmaýan. Allah'yň kitabynda tapmasam şu hükmi men diýdi Resulullah'yň sünnetine geçen diýdi. Ondan Resulullah'yň sünnetini tapmasam diýdi, ondan sahabalara geçen diýdi. Ondan soň ustazyma myradym, menem myradym diýdi. Biz şu şefaaty Kur'an'da tapandan soň şolaryň rewişi bilen, İmam Magzamyň rewişi bilen şefaaty Kur'an'da ýoklugyny, kıyametde ýok diýen tapandan soň şu taýdady. Näme usul şaşy öwwel kitap diýdi. Pes öwwel kitabynda. Ondan soň Ýa wagt gel. Ýok, tamam. Tamam oldu. Wagtyň mizanı. Sen kende meni bir soracak sen. Ýa, indi Ýok, ýok, icazet ýok. Icazet ver. Tamam. Wede, Tamam. İki dakika bana var. Ýok, ýok, ýok. Baba. Üç İki dakika. Aslan bir tane. Zafer adam var. Baba. İki dakika vakit ver. Yok, yok. Olmuyor. Bir tane. dur. İki dakika. Yok, Bir dakika vakit yok, ver. yok, yok. Bir dakika. Yok, bir tane. Yok, Bir tane. Tamam. Önemli ki- Yalan dur. Yok, yok. O ne gelmedi? Ne Ben bunun bilen bak. Vay Bak vay. bilen. Sen şu tefsir edende icazet ver. İkimiz de ikimiz de yok. Etjek. Sen ya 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 aydan gurruň. Ya we bi sünneti rasulihi diýdiň näme? Bir hawurma, ýa Yok sen bir koydun. bir hawurma. Ya sen aýtdyň bi sünneti rasul. Indi size gerek. Size gerek. Ya hem ben oturum verdi. Yok, bize gerek. Ahunca kagyz bardy gaýryn. Biz mubahana bar. Tamam, mubahala. Esas bir mubahana. Ben mubahalana bakma. Ben tamam. Ejaza ber. Bir dakika ejaza beriň. Mufti Merdany kepejek diýe ejaza beriň. Mufti Merdany. Mufti Merdany kepejek diýe ejaza beriň. Ýok, ýok, geplemene gerek ýok. Sen ýaňja bir söz aýtdyň. Sen ýaňy aýdan sözüň, sen aýtýan sözüň birje gürrüň bar. Mubahala etýär. Ýok, ýok. Ejaza ber birje gürrüň bar. Mubahala biz mubahala näme iş betýär? Şu biziň aýtýan etigadymyzda. Aý, düşünikli, düşünikli. Tamam, selefe salyh. Düşünikli. Şu wada çenli siziň şuňa hiç bir eden özüňize Haýrul Kurundan özüňize bir muwafyk Haýrul tapýaňyz. Kuruny halk eden diýipdir. Näme diýen? Haýrul Kuruny halk eden Allah diýipdir. Ýok diýip. Näme diýen? Haýrul Kuruny halk eden Allah diýipdir. Allah diýenden tamam. Tamammy? Mubahala näme? Ben gireyim. Sen näme diýjek bolýaň? Bize ehtiramyň dur. Ehtiramyň diýerin indi tamam ola. Abaý Merdani. Näme etjek bolsaň ine bize amadan. Ama aman ola bak. Ýadadyk indi. Ýadadyk boldy. Biz haýry ýok. Gepden gorkma. Kim goýar keplersin? Sen otur be. Hey, Wagty Allah şefaati felledipdir Kur'an'a näçe girmeýin? Hey! Kim Ben goýar? gireyim. Dur. Men korkamam. Sizin uçuyor bizim de uçuyor. Ýok. Ya üçde biz vuruşmany elemize. Nauzu billah. Biz vuruşmany elemize. Bismillah. Ya billah. Subhanallah. Allah'ın kalbinden etecek. Tamam oldu. Öyle tamam. Hey Muslim. Allah'ın razı etsin. Yoksa İskender, sen girme. Bir kepleme Dursaňy da birleşsin. Hey, ahun senin rejany Wende hiç şahsın kepleme hakkı yok. Muslim kepleme, sen de kepleme, sen de kepleme, sen de kepleme. Taşımama. Sen de azahın kepleme hakkın yok. Kepleme. Azahın sen de hiç şahsın sen de kepleme. Wende Allah Allah, kim kepleme? Ya dur da bir tane Ay, ay, Tamam dur da bir men bir icaza ver. Ay, Wende sen gel bir Oňuşmaga gelip heýden. Ýok, ne näme çekip. Oňuşma bilmeýän wende. Oňuş bilmeýän. Oňuşup bilmeýän indi wende muhana diýene doga etişmeýän. Haýyşdy maşy. Olar. Ýa doga çykdy. Yok, başla başla. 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 Hey. Başla da. Başla. Tut eller. Näme doga Bolýny gorkma. Näme? Näme? Hemen korkmuyorum. Başla. Näme aýdaýyn? Näme doga? Ayt. Ay Kıyametde Sen şefaat Resulullah bar diye şunu ay. Ýok. Bar şunu. Biz bar. Hey, belli oldu. Bizden diye fakat Allah şefaat veriyor. Tamam oldu. Ben özüm aytıp bereyim. Düşünsen dersin gel. Başla. Benim o da, men aýtýan. Subhanallah başla. Näme doga edeýin diýen. Näme doga başa gelsin. Wala Ahmad Ahun munazara etdi. Ahmad Ahun tany diýdi. Onda verdik. Nabut Bizi çaşyr diýdi. Baba näme diýdi? Näme diýsen gözden şu jüre dua et. Şu jüre dua et. Burada öwrediň da men aýtdym näme diýdi? Sen şefaat var diye. Hey, oraya Sen sıçır öldürüyor mu? Çiçir döndür. Sen sıçır öldürüyor. Daha da Doga de näme doga edýän? Başla. Yani dua Azat, azat. Tawafygy ýeteydi. Çok Özünü korkutma. Näme doga edýän? Näme etseniz azat. Değil yine fakat şunu ayt. Ey Allah. Aldın mı? Şular kıyamette şefaat yok diye. Resulullah Ve bize- şefaat. Resulullah hemmesi, hemmesi. Hemmesi. Bu şefaat yok diye diye ey Allah. Senden gayrı yasan şefi yok diyelim. Bizim şefaat var diye Allah'ın izniyle. Bu ne in hakikat. Şu cürümde neme dua etsem çeşme et. Başla. Bismillah. Näme diýdi? Et. Şu aman. Kepleme. Şimdi gepleme. Dur gepleme. Haýsy biri hak batyl bolsa şunu çaşyr. Tamam. Şunu o ekitme Amin. dua. Yok nabud etti ya. Nabud etti. Nabud etti. Şon ýanky bökýän tohla bilen şon edemizde çaşdy da ki. Ýene batyl gelýär. Allahdan beýik Amanlar bagyşla. Biz gaýrullahdan hiç gorkmaýas. Bir Allahdan gorkýas, tamam. Ya Alim el-Gafur, Ya Rahim el-Wadud, Amin ya Rabbel Alemin. Estağfurullah. Ya Fe'al lima yurid, Ya Erhamer Rahimin, Ya Mucib el-Da'vat, Ya Semi'ul Alim. Allahümme etevesselu bi esmaikel husna. Ya Mucib el-Da'vat, Ya Semi'ul Alim, Ya Alim el-Gafur. La ilahe illallahul halimul kerim. Ya Vedud, Ya Del Arşil Mecid, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Vedud, Ya Del Arşil Mecid, Ya Fe'al lima yurid. أسألك بعزتك التي لا ترام وملك الذي لا يرام يا أرحم الراحمين اللهم صل على حبيبك ورسولك محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين Iştah üçlük ya Rabbel Alemin Seniň Pygamberiň şefaatiniň hakynda. Asa yeb'ateke rabbuke makamen mahmuda diýip şuny buşluk beripdirsiň. Ya Allah ummatyň külli ummat bizde şo ummatyň içinde bu musulman doganlarymyz beý diýenak ertir kyýamatdan seň pygamberiň şefaaty ýok. Sen şoňa ejazede bermeýärsiň. Sen şoňa rezaýatyň-da ýok diýip durlar. Ya Rabbel Alemin biziň imanymyz şi. Şu dünýede bolsun şefaat, o dünýede bolsun şefaat ya Allah. Şefaat seniňki emma seniň ejazaň bilen Seniň ryzaýatyň bilen kyýamatda pygamberlere, öwlüýalara, şuhadalara, hatda ýumruk ýalak oglanjyklara-da Allah Tagala, Ýa Rabbym, Sen ene-atalaryna şepagat etmäne ejaza berjek. Ýa Rabbil biziň dogamyz, biziň ygtygadymyz şu. Musulman doganlarymyz bular beý diýmeýär. Bular şu dünýede şepagat bar diýýär, o dünýede şepagat ýok diýýär. Ýa Rabbel Alemin, Erhamer Rahiminsiň, Mujibud Dawatsyň, Semiul Alimsiň, Alimul Gafursyň. Iki tarap dogam geçirmediň ýa Rabbel Alemin, bir tarap mesihiler bilen, bir tarapda musulman dogan sefiýeler bilen. Indi musulman doganym ýa Rabbel Alemin şuna. Ýa Allah Erhamer Rahimin. Biz hazir nabut bolmana ýa Rabbel Alemin. Iliň arasynda ruswa bolmana, iliň arasynda ýa Rabbel Alemin biz belli bolaýly. Yzymyzdäkiler hak bolsa nejat tapsyn, yzymyzdäkiler biz nahak bolsak onda nejat tapsyn ýa Rabbel Alemin. Biziň maksadymyz seniň razylygyň, başga maksat ýok. Ýa Allah her gaýsymyz nahak bolsak, şoň dilini ýa Rabbel Alemin agzyndan çykaryp, iliň arasynda ýa Rabbel Alemin ruswa bolsun. Ta ki indiki adamlar ummatda şeýle bir iman etigatdan ki sen şoň hakynda Kuranda iberipdirsiň şapagaty ýa Rabbel Alemin. Şu doga ýa Rabbel Alemin hemmejigimizi Ýa Rabbel Alemin her kim nahak bolsa el dilini Ýa Allah agzyndan çykar. Ýa Rabbel Alemin dilini agzyny ag dilini agzyndan çykar. Uly il görsün başga kim musulman doganlarymyz hem şundan Ýa Rabbel Alemin şu dünýede. Hawa şu dünýäň gürrüňi Ýa Rabbel Alemin o dünýäň gürrüňi däl. Şu dünýede Ýa Rabbel Alemin kökez da başga ki adamlar toba etsin. Biz nahak bolsak Goý başdakiler toba etsin biz şuňa razy. We musulman doganlarymyz hak bolsa goý hak ötsün ýa Rabbel alemin. Allahumma nufawwidu umrana aleyk. Umur ad-dunya wal ahire fatir as-samawati wal ard. Ente weliyyuna fid dunya wal ahire tawfana muslimin wa ahmad salihin. Amin. Amin. Allahumma salli ala Muhammed wa ala rahmetika. Otur sen doga et. Aýt doga. Aýt dogany. Şefi Allah. Ey aman Allah. Ýaňky Hajahun, ýaňky etigadyny aýtdy. Akydaňy aýt. Aýt akydaňy. Aýt ýa. Aýt akydaňy aýt. Odan da senki amin diýdik biz. Tutun. Senem amin diý. Gorkmaýyn bol. Ýok. Arkaýyn bol. Biziň geldi bize amin diýip. Aýt aýt. Amin diý. Gep gerek ýa. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah özüň. Ya Hayyu, Ya Kayyum, rahmetik. Eý mähriban Allah! Biz-ä seniň aýatlaryňa, Sure-i Bakaranyň 48-nji aýatyna we ýene Sure-i Bakaranyň 123-nji aýatyna we ýene Sure-i Bakaranyň 254-nji aýatyna we ýene Sure-i Infitaryň ahyrky aýatlaryna we ýene Sure-i Lokmandaki Eý mähriban Allah! Özüň aýdypsyň, hiç ata çagasyndan we çaga atasyndan hiç bir zady Defa edip bilmez, aýryp bilmez diýip aýdypsyň. Şu aýatlaryňa daýanyp, eý mähriban Allah, şu aýatlaryňa daýanyp, şu aýatlaryňda tapandan soň hiç zada bakmadyk. Biziň ygtykadymyz, eý mähriban Allah, şu aýatlaryňa daýanyp, kyýamatda hiç seniň, senden gaýry, ne Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, pes Resulullahdan ynsan aňry geçmez, eý mähriban Allah. Pes şuna-da şefaat, Edip bilmez diýip, şu Kuranyňa daýanyp, biz ahyretde, eý mähriban Allah, hiç şapaaty, Allahdan gaýry şefig ýok diýip biziň ygtybadymyz şudur. Eý mähriban Allah! Eger şular dogry bolýa, bizki dogry bolýan bolsa, eý mähriban Allah, bularyň başyna bir günleri getir, biziň diýen adamlarymyz towfyk tapaga sebäp bolsun. Eger bizki nähak bolsa, eý mähriban Allah! Şu Amanullah muhteremiň aýdyşy ýaly, bizlerini nabut et nagal, biz nabut bolaýly, amma olar ýoldan çykmaklyga biz sebäp bolmaly Allah. Eý Allah özüň kabul et şuny. Eý mähriban Allah özüň kabul et. Haýsy birimizki hak bolsa hak et şuny. Eger bizki nähak bolsa, şulara daýanyp aýtdyk, nähak bolsa bizi nabut et. Şol nabut ediki hak belli bolsun. Biz bundan soň ol adamlaryki şefaat ýok diýende gelsin şefaat bar diýsin. Eger bularky nähakam bolsa eý mähriban Allah, bulary nabut et, o şefaat ýok diýen adamlar ýola gelmegin birahmet ýa. Amin. Eý Allah. Gudratyň bolsun. Jan Allah, subhanallah.